İnşallah haçan başlar. 5 dagy 7 dagy eder. 7 dagy var. 7 bolsa kem bolar. 5 bolsun, 7 abi keplecek 7'e barar. Ya onda da 10 dakika keplenýär arada işgali yok. Indi mammy 5 dagy 1 dagy 1 saniyesinde radaýtym yok. Şu men wagtym ýem. Men bir de wagt eşmän gelende şu tamam olur. 5 dagy tamam eder. 5 dagy. Evvel üstü yedi bahsettik. Sizin etirazınız vardı bir kitap var. Sadece bizim sizin bolyan aranızda böyle amal etirazınız var. Tıpkı başka mı oluyor? Ma? Hem bizi edipsin ki etirazını. Sen bunu cevap vermeli. Bizi etirazını edipsiniz siz. Berekella. Başıyat gurur yok. Ha, müşkül yok. Bizi cevap Tabii, vermeye yeter. Bir yere Müşkül yok. Kitabın etirazını var mesela. Asla Cevap müşkül yok. vermeli. Bismillah. Gururun ediyor ki. Gel hakikaten koydum. Kim başlayan? Hormatly Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet Ahun başlasın. Bismillah. Sefey Devisi Nuzde kitabında Fukay Ahnaf ve Hukm Raksa Sufiyani bir metlep ayıptır. Elbette bunun hedefi menzuru bellidir de Mehmet ben. Sufiyeli bir sürü sesinin kadri cezbi cüş oluyor, Kur'an okup duha, ya meclis zikirde, ya beratı kıyışa şunu mahkum ettir. İni kitabı Fetavai Hindiye, kitabı Kerahiyet, cildi çar, Bab-ı Rabu cildi pen sefe siset nuzde deyip dur, Adil Muhtar'dan getirip Hindiye, dur, ki raf-ı savut, inna semal Kur'an vel val mekruhun neyipsin. Ulan var hatta. Ha haşit ya kulağım Raf الصوت sesiň gadar Kur'an eşitip duka, vaaz eşitip duka mekruh diýipsin. Ve ma yef'al senin elbette vaaz getirsin. Ve ma yef'alu ellezî yed'ûn vecd vel muhabbet la asluhu. Ol buradaki iddiaya vecd etdiýär, iddiaya muhabbet etdiýär muddain. Onuň edýän işi asly ýok. Sufiyani raf الصوت tahriq siyaptan men gadar kema fi siraci diýipsin. Şeýle mi? Diýip şu arada getirip dursun değil mi zaten? Göze görüntü var. Aytmak ne yani? Hop. İndi men senin saat Ayşe raf الصوت mal Kur'an mutlakan mekruhmuş. Ha. Kur'an eşit duka hiç için raf الصوت mutlakan yani ihtiyari gayr ihtiyari muztar gayr muztar aslında doğru değil mi? Vaaz eşit duka mutlakan şu kıyık bu mekruh mi? Şu mi mekruh değil mutlakan. Ahsen. Ya ihtiyarı bolsun, ihtiyarı bolmasın şoň gurun. Indi şunu men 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 düşünümdendir mami. Şey raf الصوت mal Kur'an ihtiyari sesen kaldırmalı. Bir adam Kur'an okuduka ihtiyar Allahu Ekber, la ilahe illallah, ahsan namazı bir kıyık çık burmalı. Bir vaaz ediyorsa ihtiyarın sen onu barakallah, cezakallah kıyık oturmalı. Nani kıyık oturmalı? Çün ol vaaz mesela kelamullah işmekle muzahim oluyor. Ve vaaz işmekle muzahim oluyor. Şol ihtiyari şey diyen Kur'an'da gayr ihtiyari bir adam mustar olup bir kıyık çık bolamandır mam ona hiç öyle bir müşkül yok. Tabii hareketin taharruku kana mazurun. Ol bir adam her form taharrukat bir mazur halatı var. Şun ol bir gayr ihtiyari iş ne bilvoti. İnne şu gayr ihtiyari bi ihtiyar ve bi iradedir mami. Şun sam bol yani Kur'an'a Abdülgani Nablusi'dir mam hakikaten dediği ceddu sefe çarşıda devisi çeliyek. Şunun niştada ya Sahih Bukhari men orada delillerini mesela okuyorum şöyle. Kitab الاختيار شرح مختار ان في امثال دي كره رفس ان قراءة القرآن من غير قارئ نعم دي لأن في من المنع عن كمال السماع شيء ايش بولمي تشي جنازة ده الزف عند ترقي واو واتندر ما من شرف صوت مكروه بدي نسيات لما فيه من الترك الاستماع بعد واعزنا نعم دي عبد الغني نبسي يسكت إذا رفع الناس أصواتا بالتهليل آدم ند لا إله إلا الله ونحو الله كوثيث قدرنا بعد وعد سكوت التيامشك ثم إذا سكتوا تكلم آدم درون واتنا يا مثلا وعد التيامشك وحسن لما فيه شبر قوضات مثلا هم السماء فوت بولمية هم دو آدم درون وعد درون راحت قرون بيربليه ديبتن بس شو تقدر ما بترف الصوت شو اختياري بعد اللي غير يا مشتكلة شنو فوق على قرب ردد وتي شنو مثلا واغد وطننا غير وطن دي بينجر بالملادي فما ظنك برف ان استعمال غناء والغناء ايش ترواتي قدر مقلنا ما دي عشان يبتر دغمانا غناء دين اي ترنم باشعار فسق فاسقن شعر لمرم ترنمت يا ايدميت يا شنو ايش ترواتي قدر مقلنا اصلا doğru بعد لو باش ايدم ايدن بارك الله نعم الله وات بريادر شو ده مطلقا doğru ديم الغناء المحرم حرام غناء ايش ايش ترواتي قدر مقلنا ما منصن doğru ديم هم رفع الصوت ان سماع القرآن والواو مكروه يعني اختياري تيتن قدر ملادي ببرداش شون برداش يعني ثين برداش مطلق مي يا اختياري مي انه شايدرنا رفع الصوت ان سماع الوغظ وغظ اشتلون واتندر ما مي تيتن قدر ما صحيح بخاري جلد دو صفحه 665 انشتا با باب لا تسألوا عن اشياء Şunu edin ama ne bir Hazreti Enes radıyallahu anh aytdi ki Peygamberimiz hutbe koydu. Bir hutbe ki şunun yani hutbe etmeyi hiç eşitmeptik. Aytdi لو تعلمون ما أعلم لا ضحكتم قليلا. Eger meň aýdanymy meň bilýänimi siz bilseňiz az görerdiňiz diýende fagatta ashabu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem wujuhahum lahum hinin ýüzüni örtdi-de lahum hinin hinin öz tefsiri diýip şoň haşiýesinde Imam Sahih Buharyň sawtan murtafan bil buka buka bilen galdyryp otyr sesini o biri aýtýar ki sawtan murtafan bil buka mal gunna ma'al gunna Gygyrypdyr Muhammet sesi şeýtirip ýokary çykyp gygyryp aglaýypdyr meselem. Şu şu wagyz eşidip bir biygtyýar hesabyna gelip duran iş. Pygamber olary men gytmany şadysyny domalasyny ýok pygamber gygyryp maňa aýt diýmändir hiç haçan. Şo bir lahza bir ygtyýar bolýa. Ondur Muhammet bir täsir bolýa beýleki jemaatdadyr ony gahary gelip duranak. Ikinji ýene Sahih Buhary jildi 2 safhasy sadaşdadysy Urwat ibn Zubair Men niýe enne semi'a Asma bint Abi Bekr tekulu kama Rasulullah hatiban fezekere fitnetel kabr leti yuftenu fiha ya yuftetenu fiha el mar'u. Gabyr ada gabyrdan gürrüň etdi kim insana ne kadar şunu fitne düşýär imtihan azmaýyş düşýär şunu gürrüň edene felemma zekere zalike zaccel muslimun zacceten. Ey sahu sayhaten ve feza'u gaty gyýyk etdiler we hatda gorkdular. Mişka şerifde şuň namazyny getirýär Hazreti Esma diýen Azbeski gyýyk boldy Men düşünip bilmedim Pygamber kelamyň ahyry näme diýdi. Şonda diýip felemma sekene zajjetuhum qultu li rajulin qaribin minni ýanymdaky adam aýtdym eý barakallahu fik maza qala Rasulullah fi ahyry kawli ahyryna näme diýdi kelamynyň ahyryna diýende qala kad uhiya ileýe ennekum kad uhiya ennekum taftarun fil kubur qariban min fitnetid dejjal. Şu kef aýtdy kelam azbeski gyýyk men düşünip bilmedim diýdi. Şuly gyýyk Pygamber hiç bir nehy edipdir beýtmäň diýen sözüň goýun diýen görnüş hadysynda Buharyda getirilýär, Mişka şerifde getirilýär şol. Pes rafy sawt ihtiýary ki bolupdyr, baý wagyzy şu iş bolýarmyş, sözüň goýýarmyşdyk-da. Bu şol sufiýedeki gygyry ihtiýary däl. Sufiýeki gygyry ihtiýary däl. Tilawat Kur'ana bir adam ýemetýär, ihtiýary tilawat Kur'any meselem oň bahsini dubara eder men indiki wagtynda ony kamyl oň üstüne gürrüň etmeli bolýan, bir dagada ony töküdip bolmaýar. Tilawat Kur'an wagtynda durmamy, gyk-çyk bolupdyr. Wejdi hal bolup durdy mamy, olaryň hiç biri ihtiýary däl, hemmesi biihtiýary. Fukahalaryň aýtýany, men gatýany hem ihtiýary gyýykçyk sema Kuranda ýa ihtiýary gyýykçykdyr, wagt näse eşidip otyrka şony mahkum etýärler. Boldumy gürrüň? Indi rafa sowt, Kuranyň okulan wagty sesiňi galdyrmagyň bähsi käre, onuň bir öz 5 sagat wagt gerek oňa. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Hormatly Ahmet Ahun Tana, Şu kitaby men ýazypdyryn, elhamdülillah dört ýyl şoňa men zähmet çekipdirin. Musallem ki şuň içindäki zadyň hemmesi ýalňyş däl, ýalňyş ýok däldir, bardyr içinde. Öňünden men üç däne gürrüň aýtdym, senden laýykçydy ki, sen diýmediň Hafyz Amanly ahun, elbetde ahun dile gelmesi kyn bol, men şu eşitdim ahun ahun diýenini. Hormatly Ahmet ahun tazy gulak as we eşit-da, awal başdan men maksady tesewwuf aýtdym. Dahyly tesewwufa girmeli maksat näme? Tesewwuf berhilaf şeriat merdut diýdim. Sen senden laýykçydy ki sen şulara işaret etdiň Amanullah ahun sen şu iki mowzuny bir gawy aýdypdyrsyň. Emma hop sen şutada şu mowzugyň üstünde sen biziň nazarymyza görä ýalňyşyp dursuň. Şuň hakynda jogabyň näme? Ýok, bir hak pasendin mahkum diýip aýdamok. Hak pasendin gürrüňde. Ömür zähmet çekipdirin-da. Amanullah ahun sen şutada şuny gawy aýdypdyrsyň. Emma şu gürrüň ştada gelipdir, şi bize şu degýä, we şi seň aýtýan kebiň dogry däl diýip aýtmalyň. Ondan soň sen otan aýdyňakdy ýani. Bolan bolan men öze, bir bolan bolan bar. Ahun diýende men agzynda eşdemak. Gulak as Ahmet ahun tagsyr. Awala hop fetawaýy ýaňky Allama Nablusi rahmetullahi al hadikatun nediýe diýen şu kitabyny delil getirýärsiň. Ine kem şu kitap Fetawaýy Nablusi. Allama Nablusi rahmetullahi aleyh bu da ýazan kitaby Fetawa kitaby ýöne. Ştada şondaky aýdylan kep bilen şundaki aýdylan kep ters çykýar. Ters çykýar. Ters çykýar. Gulak asyp, gulak okyp berin. Wa tahqiqul kalam fis sama. Enne sufiýe el mutaqaddimin min ehli taqi tahqiq kanu yettakidun as-sama terwihan li hawatirihim we temrinen li tefhim maqasidihim. Soram Aýtýar ki, Ve lem yekunu ya'budun Allah Teala bihi ve emma fi zamanina biziň zamanymyzda diýipdir-de. Hada fakat ittekaduhu ta'atan ve ibade. Gelipdi baran şeýer okyp, surud okyp, şundan bir sogap hantama. Ve ayyenu lehu yawmen fil usbu'. Penşenbe gün, jumga gün, belli bir gelmeli. Kema uyyene şari'u yawmel cum'a li salatil cum'a. Şony ýaly gün belläpdirler. Ve kasdum bizalike ikameti sünnet selef geçen soflyň biz yzyna düşýäs diýip aýtýar. Fehaşa es-selef. Hudaý saklasyn selefiň Eý ýa'budullaha teala billehw wella'b. Sema'a lehw diýip du, sema'a laýb diýip du. Hudaý saklasyn biziň geçen meşaýyhlarymyz şeýle bir kefe aýdan bolsun, ki bir bir kefe aýdyp du. O täze o kefe bir kefe. Gulak asyn ejaze ber dan. Allahu diýemi. We yukrahu mekruh göründi ejaze ber. Ýöne bary tokaýan gitýän. Sema'a lehu diýip aýtýamy? Lehu diýip aýtýar. Ýani lehu diýen näme? Lehu diýeni bihuda zat diýip. Bihuda zat sema. Haýyr hop. Abdulgani Nablusi şuny aýdýar diýip otyryn. Sen sakgaly goýa. Ýazyp goý, haýyş etýän onsoň. Bir kitap, kitap, iki kitap okaň ahyr. 50 däne kitap okaň. Haýsy bilen bizi ýeke ýeke? Wah, bilýäniň kän bolýar, men näme diýeýin? Gulak as. O tada barahim ijaze beripdir zahyren barahim şu form bir gyk çyg etmeklige. Wa yukrahu as-saqu indel qira'a. Kiraat okylyp durka sesi galdyrmaklyk mekruh. Wa raf'us sawt inde sama'il Kuran wal wagz mekruhun kerahiýeti tahrim. Haramyň bäri başyndan gözläp durana Kuran okylyp durka behiç ondan sesiňi galdyrmaly däl. Wa yejibu men'us sufiýe min raf'is sawt. Wajyp sofyla sesiňi galdyranda şu sesiňi galdyrma diýmeli. Wa tahriqis siýab könegiňi ýyrt ýaly o-da dogry däl. Wa minet tawajid inde sama'il Kuran we zikr. Kuran okylyp durka zikr edip durka tawajid etmekligi we bizalike sakatetil adale diýipdir. Eger bir adam şeýtse Kuran okylyp durka, Tewajjud etse. Tewajjud etse näme bolýar? Adalatdan küllen marahym çykýar diýipdir. Wa kas kad basatal ulama al kalama ala hada tarakna khawf al itala fi hadhihi al ujala diýipdir. Beter gürrüň uzaga çekme, onuň üçin aýtjak bolýan wada ejaza ber. Munda gürrüň şuň üstünde. Al hadikatun nadiyedäki aýdan kep bilen Hiç ştady. tersi ýok. Ha bolýar. Hiç tersi Bolýar. ýok. Şu Ters gürrüň Ejaza ber dany bir, sen gürrüň Niye ters ber. gürrüň? Zor ara çykyp durma dagy. Hawa. Sen ýaz özi men ýazyp durna. Aýt sen Sen ýaz, men de ýazaýyn da. Edahy gürrüň hak etme da. Eger wagyň gürrüň etjek çyn bolsa. Men gürrüň wagtyny haýyşdan kepleme. Oňa göre Fatawaý Nablusi bilen Al-Hadikatun Naziýe jur gelmännu iza ta'arada tasaqata. Tasaqut bize taaruz ýok elbetde. Şeý diýip aýdaýlar. Gürrüň şoň üstüne. Ştada sen aýtýarsyň, raf'us sawt in semal Kuran wal waz mekruhun. Hop. Ihtiýary bolup dursa mekruh. Gaýry ihtiýary bolsa Onda munda hiç bir zat ýok diýýär. Hop, şu gepiň kabul etýäs bizde. Gaýry ygtyýary bir adam bir halatlara girse, hop, gaýry ygtyýary giripdir-da. Emma gürrüň şunuň üstünde, ygtyýary bolsun, gaýry ygtyýary bolsun, şol adamy aýa biziň mejlisimizde men aýdylýarmy? Jymgada gürrüň bolup durka gyk-çyk etýär. Hiç wagtda siziň araňyzda otur diýilýän ýer ýok. Ýa gürrüň bolup durka gürrüň gat edip keplemän durulýan ýer ýok. Gyk-çyk etýär, sandyrak diýýär. Çe ygtyýar bolsun, çe gaýry ygtyýar bolsun. Derhal suratda şi mekruh zat, ýöne gaýry ygtyýary mehuz däl, Hudaý tutjak ýer ony. Ýöne onda-da şol ymam jumga otur diýmeli şoňa. Emma sizi siziň tarapyňyzdan diýilmeýär. Ha gaýry ygtyýary ýakan goýýarsyňyz. Bu bir gürrüň. Ondan soňra-da gaýry ygtyýary boljak bolsa, jildi no Hidaýat ýaňky häkim ber maňa. Allama Şabi rahmetullahi aleýh. Reddül Muhtar ber. Jildi no. Bir gözde. Heşt penç. Öyle mi? Ne alaka? Wagtyny gara. Ejaza ber gözde. Kultu diýýär. Öwünçäkden akulu diýip aýtýar. Ibn Humam rahmetullahi aleýhiň kowllaryny getirýär. Wa fit Tatarhani anil uyun in kana sama sama'ul Kur'an wal mawdi yejuz. Wa in kana sama gina, sama gina diýenler näme? Heňňillenip, awadalanyp surut okamaklyga gina diýilýär. Fakat fasyk fajyrlyň gürrüňde. In kana sama gina fe huwa haramun bi ijma'il ulema. Ijma' ulema Şi awadallanyp şeýr okyp merdüme enne teganni linnas haramun. Adamlara awadallanyp surud okyp bermeklik haram diýipdirler. Hop. Ondan soňra bir gürrüň edýär. Sen aýtýarsyň gena teleke aýdym okymaklyk diýeňde we men abahahu mines sufiýe diýe. Sofyla mubah bildi. Sofyla ne nauzbillah fisky fajyryň a surudyny mubah bildilemi? Näme diýdiň bolýar sen? We men abahahu mines sufiýe sofylar ki semaý gena Awadan şeýr okyp-da barahym şol halatlara girmekligi mubah bilipdirler. Kim üçin? Felimen takalla anil lahu we tahalla bit-takwa we ihtaja ila zalika ihtiyacun min dawa. Şerait etýär. Hop indi ştada gulak as. Tökendimi? Haýly hop. We de ştada diýär, lahudan halu bolmaly, takwa da takwa bolmaly, gerekli zat bolmaly. Her kim diýip aýtjak bizde lahu ýok. Bizde takwa bar diýjek. We lahu şeraitun sitte. Alty däne şerti bar, akma ýahun. Siziň mejlisi semaňyzda We siziň şu tesawwufyňyzda şu alty şertiň iki ele, üç ele, dördüsi ýok. Awwalkysy, Alla ýekune fihim amrat, sakgalsyz bolmaly däl diýipdir, siziňkide sakgalsyz bar. Hem seňkide sakgalsyz bar mejlisiňde. Gapyňy açyk goýupdyrsyň, awam adam her kim girse girip dur. Hatda Seýfurrahman sahyp öz nälekim filmi bar şu içinde. Oňkyda bar amrat bar, sakgalsyz adam bar. We Awarifil Maarifde gelipdir, nauzbillah, bagyşla-ha. Lutigeriň üç däne manysy bar diýipdir. Lutigeri, lawatadyň bir gözlemek, bir gözlemek we bir mesas etmek, birden nauzbillah şofel mortekep bolmak. Sen gelipdirsiň öz mejlisiňe semaňa, gelipdirsiň emre salyp dursuň. Ondan soňra en tekune jemaatun min jinsihim, ýani hemmesi ehlullah bolmaly. O taýda nälekem filmi bar, sakgal syryk, ýumruk ýaly oglan. Hatda mujtahat gyz şo taýda otyr. Mujtahat gyz. Niye öte mujtahat gyz? Nälekem şuň içinde bar. Mujtahat gyz pir sahyp getiripdir öz gyzyny. 8-9 ýaşyndaky gyz getirip şo taýda otyr. O hem şada ýakma nähon. Sema biziň gürrüňimiz ýok. Halata girip bar hem mallak atsyn, kellesini ursun, ýüregini ýarsyn. Hiç gürrüňimiz ýok. Emma şu şeraýat sizde ýok. Jogap ber haýyş etýän. 20 saniýe daha getirelim. Hemen eten semagdyr, mami semaga lehu şunu hiç sennet bir caiz diýmepdir diýsin Abdullah Nablusi. Semaga kim bile caiz diýdi, semagdyr mami muharrem öyle Abdullah Nablusi öyle idi oty. Gına istimal gına muharrem. Teranne be eş'ar fasaka istimal gına muharremdir mami Nablusi mutlakan doğru diýenak. Hiç senede. Onu subut edenak. Indi ýa okuýan aradandyr mami tevacüdü men gadypdyr. Kur'an okudu tevacüd memnu. Vaat okudu tevacüd memnu. Vecd memnu diýmändir ki. Vecd ben tevacüdün tefavut ken ki kirine. Tevacüd ihtiyari bir efal. İhtiyari hareket bolmaly. Vaat oka Kur'an okudu oka. Ama gayr ihtiyari hareket durmuş ne peygamberimizden nehyetmändir ki. Dogrudyr. Ne sahabeler vaatinde bolupdyr durmamy Kur'an okudu gayr ihtiyari harekette bolupdyr. Kabul etýär. Hiç bir nefyetmändir. Hawa dogry. Sen o aratdandyr ma bu tevacüdü men adawty oňuruna. Sen ya amrut bolmaly di. Amrut durma ayna amrut bilen hiç kim mulakat bolmalymy? Hiç bir sataşmalam selam aleyküm bolmaly amrut bilen. Madem bolma şu amrutdur, mam şu adamdır, mam bir şehvet nazar bilen şehvet niyet gözete. Ýüşenin şehvet geljek bu fukaryň aýtany şu gürrüň. Evet sen şu bilen oturşuň, şu yüzün gözüne tamam tahrik boljakdyr, man oturşmaň dogry de. Şu zenana bolma bolmaz. O tadı min cisim diyendir, mamit min cismi fas facir gürrüň ki. Min cismi heley bolmaly. Erkek ben heley garşmaly. O aýtýan şu gür min cisim diýeni. Meşenin başı gürrüň Heley bolmaly erkekiň arasynda bolmaly heley. Eger fasyk bolmaly diýjek bolsaň. Aga eger fasyk bolmaly diýjek bolsaň, fasyk toba etmeli Fasık gibi Allah deyip toba gel alma gelmeli mi? Do din yolu girecek bir toba etmeli mi fasık adam? Fasık bizim meclisime gelmesin, bizim fakat evliya Allah olsun gurrun yok ki öncere. Min cinsim diyor da heleyin gurrun o tada. Heleyin erkek karşımalı. Sen hiç ayıp bilmezsin, heleyin erkek bir yerde karşı otobüse kirip diyelim. Ha. Sen gözün rafısını semal vaziyan ayttık, rafısını semal Kur'an'ı men ayttık dedim. Sen sen rafısını semal Kur'an İhya Ulum Celidu Safey Devis Nebede hafta كان حكاية غترية أما حكاية الآن أرباب القلوب ظهر عنه وجه أن سماع القرآن فكثيرة قرآن هو اشتن وجه غالب والتواجد هنا وجه غالب كان سبسن وجهك اعتراف ki bizim de gururumda وجه تواجد biz اعتراف edelim تواجد gerçektir mi hakkanı doğru ama سماع القرآن vakti tevacüd etmeli vaaz içtimada tevacüd etmeli başka vakit tevacüd de caiz mesela riyakarına bolmasa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeybeni sureti Hud ve ahvatiye haber an vecd diye şey. Su Hud sureti ve ahvat Hud'un da oğlum men garratı diye. İmam Gazali işte haber an vecd. Çünkü ne şeyb diye yahsul min huzn vel havf ve zalike vecdun. Huzn ve havftan geliyor. Huzn ve havf korkmaktır mami bir naradi bir mami vecd getireceksin. Ya inden geliyor mesela إن الذي أنكر وجحيم وطعم داغوس وعذاب أليما فسعيق في أمسام شو تادر ما في رواتن برقي غرد شو تادر دي شو آية إشتن واتنا يا مثلا حضرت فرشته قال مثلا بلدر مامي جذب بوليه إن باشا تابعين قالك مثلا قرآن أخرى واتنا صحابة تابعين قالك فمنهم من سعيق قيقشي ومنهم من بكى أغراض ومنهم من غشي بهوش بد ومنهم من مات في غشيته ölün adamda hatta bab مثلا şu imeden vaktinde أن الزرارة بن أوفى كان من التابعين كان يوم الناس بالرقاء هذا من إمام اليدين قايتك فإذا نقر في الناقور شايا أقيني إمام فسيق ومات في محرابه قيل وين محرابه نربتر شادم وين محراب سمع عمر رضي الله عنه رجلا حضرت عمر بر آدمي شايا أقيد برقارن إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع دين آيان اشتري حضرت عمر فصاح صيحة وخر مغشيا عليه فحمل إلى بيته birden gıyırıptır, bevşe bir kılıp öyüne götürüp bakıptırlar. Felem yezil mariden fi beyti şehran. Bir alep öyüne merid oluptur. Amca mektubu siseddu defter evvel. Hisse pencim sefe 148 az mektubu Rabbani şim aynı şu mesleği Hazreti Ömer şu cezbeni getirdi Kur'an okumakla. O da gayri ihtiyari cezbe mesela. Sufiye'den boluptur mesela Şeyh Şibli rahmetullahi aleyh bir gece namaz okup durup خلف إمام مثلا إمام أخيه ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك شاين أخينا فزعق شبلي زعقة برق يغرب ترك ذن ناس قطروا من روح اشتو جان çıktı من وحمر وجه yüzü ورta فرائسو damarladır mam vurmanı duruptur şeyle. İmam Şibli rahmetullahi aleyh. Kab Cüneyd Bağdadi rahmetullahi aleyh men dakhaltu ala sirri sakatın yanına vardım. E onu bir adam gördüm. Kad ghaşi aleyh bir şurbeti. فقال لي جنيد رحمة سري سخدي ما آيتين هذا رجل قد سمع آية من القرآن فخشي عليه بر آية اشتب بيوشل بيتي. Fekultu aýtdym, men aýtdym ne Jüneýt şoňa eýni şu öňki aýany şoňa oky diýdim. Ikrau aleý tilkil aý ba'ýni özüň oky, okaýany ýaňka boldy diýe. Tur diýen kadam diýe. Fekale men aýtdym, min eýne kultu hada nirden aýtýaň muny? Näjire bildiň muny? Fekultu raýtu Ýakup aleyhisselam gözüm kana ama minne mahluk. Ýakup aleyhisselam gözi mahluk ýa-da kör boldy. Fe bi mahlukun könek birine açyldy diýe. Welew amahu min ejli hak, hak jähetden bolsa bolamasa, mahlukunyň gözi açylmaz diýe. Bes şu aýdan kefini bir dogry aýtdy diýe. Ve şu forum jany çykanda ba, beýuş bolup ýatanda ba, münjüre halatlar indir, Imam Kur'an işleyen wagtynda bolupdyr, hemmesi be ihtiyari. Allame Şahrani rahmetullahi aleyh bi Tembihil Muhtarini kitapda aýdýar, "Ve min ahlakihim radiyallahu anhu." Sahabe-i kiram radiyallahu anhumyň ahlaklaryndyr, Kesretul hawf min Allahi teala iza zekeru ahwal ýewmil kyýama. Ýewmi kyýamatyň ahwalatlaryny gorkularyn aýdan wagtynda kän gorkýardylar. We sa'k gygyçygat diýen iza semi'ul Kuran we zikr. Kuran eşiden wagtynda, zikr eşiden wagtynda, mammiýa zikr eden wagtynda sa'k gygyçygat diýerdiler. Haýsy kitapdan şu? Tenbihül Mughtarrin Abdülwahhab Şarani rahmetullahi aleyh. Jazakumullah. Inne we kad qara'a Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yawman Kawluhu Teala inne ledeýne enkalan we jahimen we ta'amen za gussin we azaben elimen aýatyny okaýanda diýýär, Sure Muzzemmil aýat sizde, we kana warahu Hamran ibn A'ýun batdy diýýär Pygamber sallallahu syrtynda, feharra meýiten razyýallahu anhu. Birden ýykylyp öldi diýýär. Bir ses bilen ýykyldy öldi diýýär. We kad kal Amirul Mu'minin Omar ibn Hattab ýewmen ize şemsu kuwiret hatta belaga kawluhu Teala we ize suhufu nuşiret eşidende tekbir aýady, feharra magşin aleýh özi büýüşip ýykyldy, Wasara ýatrib ala ardy saatin tawil kän ýere urup ýatdy şeýle diýýär. Tenbil Muhtarin Safi Penjene we şahs Imam Abdülwahab Şara rahmetullahi aleyh. Bes imam bir tesiratla bolýar. Ol imam mektubat mesela Abdülgani Rabbani İmam Rabbani hop şert goýupdy bir şerti inkar da ki. Yönetindirme min cinsihi mi? Ya. Yani bir ahun yani bir ýesir barmaly hiç. Towet mena barmaly hiç. Bir CD filmde bir ýesir bolup ýanyna barmyşdyk diýýär. Hiç kim barmaly dälmi? Ýani ýesirle mulagat bolmaly dälmi? Bu soňra Pygamber ýani kan gelýärmiş geleli. Wa esmen sual etmäne gelýärmiş ki. Bu gürrüň däl ki mesela ýesir toba etmeli, ýa ýesir sowf bolmaly, ýesir murid bolmaly. Erkek bilen ýesiri garyşdyrmaly. Ol men jinsim diýeni erkek öz jinsinden. Ýa fasyk bolan arasynda gelmeli toba etmäne. Toba etmäne geljek däl biri. Bilim bar ki takwa bolup bilmeýär ki. Şu jelese gelip toba etjek däl, ýa şu jeleseden täsir alyp toba etýär. Min jinsi hem bolmady işte. Näme jinsi hem bolmady? Abdullah hun haş etýär. Heleý bolmady. Heleý min jismi heleý utaýda gurrun. Aýalyň gurrun, bu fasyk gurrun däl ki. Haş etýär, näçe kep ejek bolsaň aýt, soran maňa. Boldy wagtym, wagtym boldy. 13 saniýe ýaly getir. Bolmady. Hormatly Akmad ahun tagsyr. Awwala Ihya Ulumuddin'den delil getirýän ki Şafii mezhep, haýyş etýän Hanefi mezhepden çykma. Allama Şarani rahmetullahi aleyhden delil getirýän o da Şafii mezhep, Hanefi mezhepden haýyş etýän çykma. Sen eger eddaýyň Hanefi bolsa, Hanefiye getir. Bu bir gürrüň. Ondan soňra sen gelýärsiň fukahalaň kefiniň mukabylynda bir kep aýtýarsyň men diýen weze biz sema gabul. Gena gabul. Raksy sufiýe gaýry ygtyýary bolsun, raksdan kö göýende Aslan Barahim özün öldürsin. Biz muňa hiç gürrüňimiz ýok. Meň gürrüňim şu bilen seň üstüne. Keştada Allama Şami rahmetullahi aleyh. Awla ses semaýy gena fe huwe haramun bi ijma'l ulema. Sen diýeň haýsy gena, haýsy owadan okymaklyk? Bu diýä fisky-fajyry aýdym-sazyň aýdymyny, fasyklaň okaýan aýdymy şu haram. Nauzbillah. Ejaza berin. Yz ýanyna näme diýýär? Ve men abahu mines sufiýe. Sufiler şuny mubah bildiler. Nauzbillah sofyla. Ha fasyk fajyryň aýdym mubah bildirmi? Ýok. Semai gena diýýäni taganni linnas. Hedaýaň öz ibareti. Enne taganni linnas ha kebiretun diýýär. Adamlara owadan okymaklyk şuň gürrüňsine. Oň göze ştada göze. Ştada biz sofylara şuň bolýanlygyna biziň hiç gürrüňimiz ýok. Ýöne gürrüň şuň üstünde. Sizde şu şeraýat ýok. Awala sizde emrut bar. Şu emrudyň bolmaly däldigini El-Hadikatun Nedijede aýdypdyr. Jildi do, sefeý ponsede bistinde-de gelipdir, ponsede hijdähinde-de gelipdir. Şu emrud siziňkide bar. Sen şu aýtýan kefiňki emruda, hawa, teleki nazaryň bolsa bolmaýa. Hanefi mezhepden sen şuňa delil getir. Hemme fukalaň aýtýan gürrüň ki. Bir gürrüň. Delil getir, ejaza ber. Ikilenjiden sen diýersiň, en tekune jemaatun min jinsihim. Men diýdim, hemmesi öwliýa Allah bolmaly, am adamyň içinde bolmaly däl, siziňki ýaly gapyny açyp goýmaly däl, her kim geljek bolsa gelibersin, sema gena etsin. Ýok. Ine lekem we ze. Fetawa, Tenqih Fetawi Hamidiýe, Allama Şami rahmetullahi aleý, Jelde do, Sefeýe dibis heftada heştinde şu eýni sen aýdýan gürrüň düşündirýär ki, seni muhterem aýdýan kibine ters gelýär. Eý ýekune jemi'a jemi'uhum illa min jinsihim diýdiň näme? Leýse fihim fasikun we la ahlud dunýa. Fasyk bolmaly la nauzbillah. Ki fasygyň täze men umum garaşlyga gyn görjek muny aýdyp bermän fasygyň tärifi näme? Wala ähli dunýa ähli dunýa bolmaly, wala imra zenan-da bolmaly. Sen gelýäň üç däne şerti bar. Ählullah ähli dunýa bolmaly, muny terk etdiň. Ondan soň o tarapdan fasyk bolmaly, muny terk. Fakat heleý bolmaly diýýäň. Bu sen bu taýda mustasyfany ebarat sen gyşy edýärsiň. Haýyş etýän şu ebaraty sen kamyl oky. Ondan soňra gelýär Allama Şami rahmetullahi aleý gelipdir. El hadikatun nediýän Allama Şami okypdyrmy okymapdyrmy? Okypdyr da şu şeýle dämi? Ine kim ebarat okyp beriň öde. Seffe sede heftade şiş. Cildi ýekinde ine lekem. Aýtýa we hakeza kale Seyyidi el-Arif el-Şeyh Abdul Gani el-Nablusi rahimahullah fi şerhi ala tarikatil Muhammediyye kale haýsu kale fi bahsir riya we amel awkat diýip ýene gürrüň aýtýar. Biz gürrüň ştada Allama Şami şuny okypdyr. Hanefi mezhepde her kepden her ýeri bir tarapdan getirip bolmaýar. Belki Hanefi mezhepde rajih kowul haýsy şony. Allama Şami rahmetullahi şeraýat aýdypdyr. Şu şeraýat sizde ýok müteessifane. Emrut siziň araňyzda sakgal syryk oglan bar. Ähli dünýä bar, fasyk fajyr gapyny açyk goýup duran her kim gelip semaý gyna aýtjakmy? Gel şeraýaty bilen et. Saňa hiç wagt Hanefi mezhep ters durmar. Ondan soňra bar semaý gyna. Yzyndan näme diýýär Allama Şami rahmetullahi? Wal hasyl sözüň gysgasy diýýär. La ruhsate fis semai fi zamanina. Şu zamanda surud okyp, şeýr okyp, şu halatlara girmeklik biziň zamanymyzda küllen şuňa ruhsat ýok. Lianne Juneýd rahimehullah, Juneýd rahmetullahi aleýh başarýardy şony mubah suratynda etmekligi. Onda-da näme? Täbe anis sema fi zamanihi. Ol öz zamanynda toba edipdir Juneýd Bagdady rahmetullahi aleýh. Şu mubah suratynda sema etmäpdir, awadan surud okyp, mejlis gurmadyn, toba edipdir. We Allama Şami näme diýýär? La ruhsate fis semai fi zamanina. Biziň zamanymyzda şuňa ejaza ýok. Hop. Ejaza ýok diýdigi näme diýdigi? Haram diýdigimi? Näme? Mekruh diýdigimi? Mekruh tenzih diýdigimi? Muny açyklap aýdypdyr şada göze. Ine lekem. Seffeýe sisedo penjahy no. Tenqihi fetawaýy hamidiýe. Bagşla. Häkisini ýalňyş aýtdym. Ine lekem. Seffeýe sisedo penjah penç. Tenqih fetawaýy hamidiýe. Allama Şami rahmetullahi aleýhiň soňky ýazan kitaby şi. Tenqih ýani açyklamak fetawaýy hamidiýe sykyp sykyp şu fetwany çykarypdyr. Ine lekem görjek bolsaň gör göze. Sefeý dibis heftady nodan şu fetawaýy haýriýeden fetawa nagl etýär. Suile el-Allame el-Jed Abdurrahman Efendi el-Imadi anis-sema bima suratuhu fima iza semi'a minel alat mutribe. Şu ybarat dibis heftady no haýriýäň gapdalynda bar şudan görjek bolsaňyz. Ondan soňra yzyndan ýene bir fetwa sadyr etýär ki, Belady Farsyň ulamalary muňa jaiz diýdi sema falan falan diýdi. Nagad hatda diýipdir, Kale ba'd a'ýani hâzihi taýfa nagadar şi sofçylyň ulakalar aýtdy, kad ýenfetihu lis-sakinin fi mejlis sema ma la ýunfetahu fil erbainat 40 günde bärki wagt zikr edip otursaň, bu hasyl bolmaýar saňa dogry zat, meger ol zat bir mejlis semada hasyl bolýar diýipdir. Kolto diýýär yzyndan bolýar. Kowly rajih Hanefi mezhepde näme? Wal hak Allazi huwa ahakku an yuttaba. Hakyka baýa şoň yzyna düşmeli. We ahra an yudana bih. Ol hakykaty şoňa baý mutedeýin bolmaly. We yusma şoňa gulak asylmaly. Enne zalike kulluhu min seyyiatil bid'a. Şuň hemme teleke bidgat şuň diýipdir. O näme diýip? Ineme fetawala bar ki, haysu lem yenqul fi'luhu anis selefis salihin we lem yekul bihillihi ahadun min aimetil mujtehidin. Hiç bir mujtehitden şu semaý gyna, sakgal syryk bilen, o bilen bu bilen, aslen şaraýty bilen küllen teleke bidgat diýipdi. Soňram näme diýýär? Wada meň aýtýan kepim däl. Gel Hanefi mezhepde rajih kawl hawly. Şony gele çek sen. Ondan sonra diýýär wada Nälekem sonra diýýär. Galar ustaz Sohrewerdi fi awarifil maarif. Awarifil maarif şu Allama Şami okyp durda. Wa nahika bihi min kitabin. Kifaýet etýär saňa şu kitaby kabul etjek bolsaň diýýär. Wa kad tekelleme anis sema. Ahyrynda näme diýýär? Sen diýýär oturda diýýär fikr et diýýär. Wa in ensafal Jazakumullah. Wa in ensafal munsif. Eger bir munsif adam oturyp da insaf etse we tefekkere fi jemaati ahli zaman. Şu zamanda sofy men diýip sorup sema edip raks edip surud okaýarlar. Şoňa fikr etse, we kuudul muganni bidefihi, laňňyra çalýar, siziňkide laňňyra ýok alhamdulillah, emma mikrofon bar, hemsaýa şuň derdinden ýatyp bilenok. Wal muşabbib bi şebabetihi we tesewwere fi nefsihi, hal waka misli hazihil mejlis, eger şu forum mejlis pygamberiň huzurynda şu forum edilen bolsa, näme diýip aýdardy diýýär şuň hakynda. Hä? We lew kana fi zalika fazilatun yutlabu ma ahmaluha, eger şeýle bir zatda sogap bolsa, Şuny Pygamber sallam ederdi, sahabalar ederdi, mujtehidler ederdi. Salam diýdi, Yunkaru zalika min hali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we ashaby radiyallahu anhum. Men kefimde, eger şu halaty Pygamber sallam görse, sahabalar Pygamber sallam özi inkar ederdi, sahabalar şuny inkar ederdi. Haýyş etden ola beýleki şeyler urma. Biz semaý gena, ba şeraýet biz kabul etýäs diýeli. Emma Allama Şami soran diýipdir, aga şu şeraýeti bilen dogry däl diýipdir. Seýýatil bidat teleke bedgatçy diýipdir. Haýyş etýän jogap ber şoňa. Nede? Fetava Hayriye. Başla. Ve Raks-ı Sufiye de. Fetava Hayriye ile Sema Sufiye. Emma sema'a Sadat-ı Sufiye radıyallahu anhum fe bimu'uzu an hadal hilaf. Ahsan. Bu hilaftan daşdadyr. Bel o murtafi'un an derece ibahet ile rutbeti mustahab. Belki ondan geçip bir ma mustahab derece belki ma sarra bi gayri vahid min muhakkikin kan muhakkin aydandır bunu. Söyle Şeyh Izzeddin ibn Abdüsselam an sema' alladhi yu'malu bi fi hada zaman fi majalis zikr. Sema' ediliye feecabe bima suretuhu. Sema' ma yuharrikul ahval seniyye. Bir gowy halatlar tahrik etýän sema şu zatlary eşitmek, el müzekkir ahyret, ahyreti ýadyňa salýan zady eşitmekdir bu mendubin ile. Ol bu mustahap zat oňa, oňa inkar edenak ki, me biziň imamyzda näme gürrüň edin, näme wa, näme sema wa, gaýratyny gider mamy, öwlüýalaryň şeýeri okymada, insan ahyrete teşwik etýär, Hudaýa teşwik etýär, toba etmeni teşwik etýär, şondan başga näme sema wa. Haýyş etýän, men beýle şeýle wede narat bolmada, kitap bolýar, ýöne gulagym sende. Kübra zikr sema. Men kan عنده هوى مباح كعشق زوجته وأمه وأمته فسماع لا بأس به. جلد هفت. تفسير. جلد هفت مزهري. ومن يدعوه هوى محرما حرام هوا شن çekýän سماع فسماعه حرام gulak sen. Ýok haýyş etýän, men gulagym sende. Fetava haýriden edip otyr. Gulak sen adyň ýok. Gulagym sende. Fetava haýriden edip otyr bizde. Haýyş etýän. Taksim edip otyr. Haýyş etýän aýda. ومن كان عنده هوى مباح bir mubah hawa bir hawa eşk şoň ýany bol ki eşk zewjeti we emeti ki halal فسماع لا بأس به إشكال yok. ومن يدعوه هوى محرم فسماعه وادم سماع eşitmektedir haramdır. ومن قال لا أجد في نفسي شيء من hiç de bilemem ödemne فالسماع مكروه في حقه وليس بمحرم haram ده. فمن جزم بالتحريم والتكفير برادم سماع مطلق حرام يتكفير فقد أخطأ في مقال أيضا خطأ ووقع في كفر والضلال واستقل عقوبته. إن الفتاوى خيرية بهامش فتاوى تنقيل حامد جلد دوم سفيد يسر شتبنشن هو الله مزيم إنه وذا كتابة حاول الفتاوى إن بيونا إني حاول فتاوى نتندر ما مما ده شافعي دي أنا من نتن Şafii mezhebi. Ondan delil getirmedi. فتاوى خيرية وذا والرقص الصوفية أما الرقص فيه للفقهاء كلاما فمنهم من معه ومنهم من لم يمنعه ثوري نقل مثلا إمام نبينا ساميانا جعفر بن أبي طالب أشبه خلقه وخلقه دي أن مثلا في النهضة مثلا فحجل دي مشى على رجل واحد وفي رواية رقص من هذا من الذي هذا الكتاب رقصت دي ولم يكن في أنه إنكارت مدين تترخانية ما يدل على جواز للمغلوب المغلوب آدم در مامي مغلوب بودشون جواز نه دلالة التترخانية الذي حركاته كحركات مرتعش بر مرتعش حركات يعني قبل والشيء قد يتصف تارة بالحلال وتارة بالحرام دي قام حلال ولا قام حرام باختلاف قصد والمرام سمعدن قصد نام رقصن قصد نام شو قصد من لما قام حلال ولا قام حرام ولا باختلاف القصد والمرام وبتقرير جميع ما قالوا يطول الكلام من أي كلام موجود فتاوى خيري بهامش فتاوى تنقيح حامدية مثلا تفسير المزهري بتدر ما حنفي مذهب شيء حنفي مذهب مين تفسير بعد حنفي مذهب أيضا ومن كان قلبه مشغول بمحبة الله وذكره فارغا عن غير يكون السماء في يقين موجب للاشتعال محبة الله تعالى. قرآن يقول الله تعالى يقين موجب الله تعالى محبة يرون با ولا دم السماء وحقندر ما من شو محبتي شو لبرت مكلين واجب نسي واجب سبب بوليدين فيكون في يقين مستحبا أو حقنا مستحب يندر ما مسافة ديوس شيل جلد حفنا تفسير مزرده شرح كافي النغلة أن واعلم أن المكروه من السماع عند علمائنا مكروه با وبعضنا من قرون ما خبا مكروه سماع أن المكروه من السماع عند علمائنا ما يكون على سبيل اللهو وإرادة العصيان بالعصيان إرادة شو المكروه ولي مثلا أيدي بأي من الفساق يشال على ذلك يسودون لا يسمعون ويتركون صلاة وقراءة جماعة قراءة القرآن تركت يلا وما من كان من أهل الصلاة وأهل القرآن من جملة الصالحين فجمتها فسماها هؤلاء حلالا بلا خلاف بين علمائنا إذ لا يريدون بذلك إلا وجه الله وحضور بلد ما يشمكنا هم أهل النماذ نماذ خيالا مثلا أهل القرآن مثلا يشارد ما لا يريدون بذلك إلا وجه الله وحضوره ويذكرون الله في خوف وكل ذلك محمود غير مذموم والتواجد والرقص أيضا غير مذموم لهذا المعنى رقص التواجد ما مش معنى ودم مذموم دادية مثلا يوم من الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيل الله سورة اللقمان آية 6 إن آية ناطقة بالحرمة لما فيه اللهو الحديث لهو الحديث بعد هذا مثلا اشترى حرام دية أي ما تلهى وتشتغل أما يفيده فائدة بلدته مشهور بالقارئ من أحد لا أصل لها والأساطير التي لا اعتبار فيها والمزاحك والفضول الكلام bir gurunglar hiç fayda yok bir mazhara bazı mesela bir güldüryen atlar aydiyalar şu da atlar durman haram edip otuyor ve sema sufi leyse minha bu atlar gurung yok ki bir meclisimde mesela ne min lahu gurungma Näme sen dinden haryç gürrüň ma? Allany zikr etjek bolýar, bir toba etjek bolup gelýär jelesäňe. Meni belki şu maňa nesip etsin gelip jelese şerk etýär o. Fa sema hedef değil ki. Bir adam fa şeýr okuýar. Oturarly sen fikir edip şu sema gulak oturar mukaddes sen meclise gelip görüň. E bardym beýdim. Mecliste otur görüň ki hedef dur bir adam şeýr okuýar. Üç tarap öz ýanyňa bardym. Ol oturarlydyr mami meclis ýönüm ýanym ordu meclis şerk eden. Bardym teveccüh etdirdim hatta. Beýdim. Hop biz o sema ki bizim gurumyzda ba şu oturan hemme şu näme diýär? Şoň gulak otur diýen akly ki. O sema beş şeýrhanidir mami. Şeýrhani bolup oty. O şeýrhani bonsanam zikirjär bolup oty gapdanyna. Hop beýleki otur edir mami. He? Beýleki otur edir mami fa şonu istifade aljak bolup oturýarlar. Sen hala dur mami. Bir sema makbul wa bir sema mazmum ma. Bunu dur ma Abdülgani Abdülgani şu sema makbul sema mazmum tövbe ay tövzi ber ve minhe min afatul uzun istimal gina. Bu da gınanı eşmek durmam gulan afatından. Gına denem ey terennum fi mecasil lehu el muharrem bi eş'ar ehli fısk. İmam Rabb şunu Abdülgani Abdülgani şunu diyeyim mesela. Mecasil lehu de terennum et gebirin. Haram şehirlerin eş'ar ehli fısk bunu okuyor. Şunu durmam eşmek durmam gulan afatından şu diye. التغني وفي فتاوى تترخاني التغني أي ترنم كما ذكرنا ترنم كما ذكرنا كما ذكرنا يعني مثلا بمجالس اللو المحرم بأشعال الفسق واستعمال الغناء المذكور حرام أجمع عليه وهم ما شون حرام دي مثلا شو هذا اسمه أين شو باخشلان أتيان قروي ساعة تامدن قشق تامدن باخشلان أتيان قروي Bolştum. ولا ينكر مقام السماء من أصله فإن أصلنا سماء hiç ولا inkar etmeyelim. Hal tövbe Cüneyt Bağdadi geldi ki onu men yani tövbe Cüneyt Bağdadi ona aydı mesela. Vaatım tamam oldu yani. Hava. Tamam oldu. Çok kolay Aydı men Cüneyt Bağdadi? Ayda müşkül yok. Cüneyt Bağdadi ne mi tövbedir? İlla tövbe Cüneyt Bağdadi Kudüs Es-Sema. Tefsir Ruhul Beyan Çaba haftum sefeye devisi çelisi cildisi Ve'lem enne raks ve sema hal mütelevvün. Bir renk bir renk bolup duran adamın hali mesela. Burun qawi, burun dayan ışkına, burun berek boldu, burun terakki edil, burun terakki edilmiyor. Şoňa hakkında raks sema. La hal mütemekkin. Mütemekkin adam hal Bir temkiniyeten adam hali. Nihayet bir qurb ile yeten on hali de. Velide tabi Seyyid Tayfe Cüneyt Bağdadi anası ma fi zaman. Şonun için tövbe etti diye. Yani in temkiniyettir. Avul etyemiştir. Sonra emni temkiniyettir, emni niyazi yok, odur mam sema etmek niyazi yok. İkinci delil Cüneyt Bağdadi ve hakkan vecete ve paraşen piran engam vec. Allame İbn Abidin fi mecmu resaili yani diyenin. Ahsen. Fakat söyle İmam-ı Taifeteyn. Seferin aşağı on sefer sedo. Sada hafta doda. Hafta Ayda. da haş. Dedu. Sada hafta doda. Doya haş eşfa ve alif risale sab'a. Yine ala kemşi. Sada hafta to. Yine şimdi No. deduş. Şunu diye ki mesela diye fakat söyle İmam Taifeteyn Seyyidin Cüneyt Bağdadi enne akvamen yetevacidun ve yetemayelun. Şunu sordu. Fekala Cüneyt Bağdadi da'uhum ma'allah hatta tevacüd bilen temayül ettiğinden sonra şudur. Şunu men adına. Şunu da iştiva ediyen şey öyle diye da'uhum ma'allah. Öyle Huda bilen terk et. Yefrahun öyle Huda bilen hoş olsa terk et. Fe innehum kavmen qata'at tariq akbadahum Olun kalplerin tarik kesti ve mazzakın nusub nusub bin alayimin menazil kurbi ilahi. Olundur mami fuadım kalplerin ol oktur mam olu yardı ve zâkû zar'an bir garış olup daralış olu diye. Fela haraca aleyhim işgali yok. İzâ teneffesu müdavaten lehalim. Bir hale devacı bir teneffüs etti bir gıygırıya çiğriye la. Bir hale deva verecek olup diye. İşgali yok diye. Velev zakte mezâkhum. Şölün dağdan dağdan sen dağdan mı oturdun? Adatun fi siyam ve şakkı thiyabim. Şölün gıyık çiğirtme udruba. Konun girtme hakkı badip aydardın diye. İlla tövbe orucu Cüneyt Bağdadi yine Es-Sema fıkdan ve nebudun ehli münasip ve ahvan sefa. Şu baş, Şeyh Şabuddin soruyordu avar marifte bab-ı salis ve işrun. Şöyle men kavlu ve sema reddel inkaran sefe saçardı ayet diye. Ve kıyle innel Cüneyt tereke sema. Ay diyor ki Cüneyt sema terk etti. Fekile lehu ey Cüneyt kuntu tesma'u sem sema ettiyatin. Fekale ma'a men kim men edeyni? قيل له تسمع لنفسك اعد نفسك انت نديان فقال ممن كم دنشتين لأنهم كانوا لا يسمعون إلا من أهل مع الأهل فلما فقد إخوان تركه O terk eden doğru da deyip terk etmendir ki. Şeraiti yok deyip terk etti. Aydın ne kim kimden eşleşini? Adamsın tamam atıp dedi. Adamın tamam Merak işmene. O şunun Adamın için tamam. aydmandır mesela. Hayır. O bu gurur şun gurur sinne. Hayır. Bana izade minni. Cemaatin önünde doğru, şahı doğru, her halkayı derste doğru, doğru da. bir ýerde şähwet. Ol amrydyn ugruna aýdýar, ol ki hem ýerde dogruda bir adam şähwetden gorksa, ýöne ýaş oglan gelip ders okup Kurany öwrenip bilmejek, oturyp bilmejek bolsa, hem ýerde şeýle bolýar. Fark etmeýär, ol hem ýerde dogrudy. Biz biz ondurman biz has o biz biz awa mamradym din öwrenip bilmeýän ony. Biz durmam oturan adam niýet şähwet garazy bar, tahrik boljak bu durmam. Şol mejlisde oturmaly oturmaly. Şonuň üçin aýtdym. Ejazet min. Wada musulman doganym, sen beýle şeyleň gowul getirýärsiň. Awala wada şu awal başdan aýdan gürrüňiň. Hode fetawaýy haýriýe kebara hem şun safedi bi seftada şu gürrüň başlapdyr. Sadat-y sufiýa şu forum ejaza bar diýipdir. Sadat-y sufiýa boljak bolsa, Allama Şami rahmetullahi ine 6 tane şert goýupdyr. Emrot bolmaly, jamaty öz jinsinden bolmaly, maglup bolup durmaly, belli la ýejtemiu illa li ajli taam. Palan gün şeýläk barsaň sadaka bar diýen gürrüň. Bizdir zat ýok, bir ittifagy bir şeýr okysa, fukala, ine Hanefi mezhep Allama Şami rahmetullahi şoňa fetwa beripdir. Soňram näme diýipdir? Aga şu diýipdir, küllen dogry däl diýipdir. Juneýd mubah suratynda toba etdi. Ha, biziň de zamanymyzda dogry däl, hem sana köşe zaman dogry. Ejaza ber, kellem indi. Ejaza ber. Ol ejaza ber. Gürrüň ýok. Şu şeraýat akmena hun sizde ýok. Ondan sonra ýene bir gürrüň bar. Allama Şami rahmetullahi aleyh soňky ýazan kitaby şi. Gelipdir küllen sefeý sisede penja penje tenqih fetava hamidiye jeldi dosunda kullu min seyyatil beda diýip baragym fetwa beripdi. Akmena hun şuny özi aňlamaly. Kimiň fetwasyna gulak asmaly? Wede sen bir kowullar aýdyp dursuň. Mende bir kowul aýtdyn, gel Hanefi mezhebiň usulyna. Hanefi mezhepde bir kepde näçe däne kowul bar bolsa, kimiňkä gulak asmaly? Gulak asladyn. Ine lekem El Misbah fi resmil mufti we minhajil ifta Mufti Tagi Osmani rahmetullahi aleyhiň ýazan kitaby şuňa şerh ýazypdyrlar. Şeý diýýär-de, "Iza kana fil mes'ele kawlan ew riwaýatan ew akser." Wagty bir meselede bir kowul, iki kowul, o dogry diýip dur, bu egri diýip dur, o bir zat diýip dur, o jaýyz diýip dur, bu najaýyz diýip dur. Näme etmeli? Wejebel ahzu bima rajjahu ashabut terjih. Ashabut terjih terjih berse, şu ashabut terjihiň terjih bereni bilen bolmaly diýipdir. O näme diýip? Wa mel hajatul masa ila zalika. Gerekli gürrüň şunda üçin şu diýýär. O näme üçin şeýtmeli? Li'ennehu iza kanatil aqwalu mutaarida fi mes'aletin wahida. Hiç biziň sen mesele bir meselede. Sema'i bizde gaýyl, sen de gaýyl. Bizde şeraýat bolmaly. Emma gowullar muhtelif, o taýda beýdip dur, bu taýda şeýdip dur. Awala tamam şu sema ba diýerler, şeraýat bolmaly diýýär. Ýaňy aýtýaň-a. Sadat-y sufiýe diýýär. Seňki sadat-y sufiýäň gürrüňde musulman doganym. El fussak üç melle diýip durun. Hop fasyk fajyr ştada ba. Ähli dunýa ba. O soraman sen ne bu dene ihwan diýip durda. Hoş ne bu dene ihwan şu zamanda da ba. Bu gürrüň indi. Ondan sonra diýýär, "Iza kanatil aqwal mutaarida fi masalatin wahida." Bir kepde Hanefi mezhepde näçe tane kowul gelipdir? Näme etmelidir? Nefyen we isbaten ew luzumen we istihbaben meselen. Fela yumkinu hine-izin en yu'mala biha en yufta fiha. Ştada şoň hemmesini amal edip bolmaýar. Hatta terejjeha ihdaha alel uhra. Ol gelmeli ulamaýa murajjih terjih berýän ulamalar falan fetwa şo fetwa diýip aýdanda şoňkyny tutmaly diýipdir. Fe innel fetwa vel amel bil kawlir rajih Wajibun bila mirye. Wajyp gowly rajih amel etmeli. Allama Şami ähli terjih mi terjih däl ştada. Kema huwa muwaddahun fi mawdi. Ha ejaza berin. Müştehidin içinden ne? Ta tabaka müştehidin birinin içinden ne olam? Ejaza berin we de ine leke. Mugallidillen bir. Celde ejaza berin ine leke. Celde yek. Raddul Muhtaryň gürrüňi mukaddamasynda Allama Şami rahmetullahi aleyh özi aýtýar. Eden işini aýtýar ştada we de. Wa kad iltezemtu fima yaqa fi şer min el masail we zawabit. Şu Reddul Muhtarda eden işimi aýtýar. Eden işini aýtýar. We bezeltul jehd, men diýýär zähmetimi çekdim. Fi beýane ma huwa al aqwa we ma aleýhil fetwa. Fetwa haýsyna, gawy haýsy, men şo kepşir Reddul Muhtarda çykardym. We beýanir rajih minel merjuh. Rajih haýsy, merjuh haýsy, haýsy kebe amal etmeli, şony men öňe sürdüm diýýär. Mimma utlika fil fetawa ew şuruh. Hawa, haýriýede gelipdir, ha, bilmeýän, ol ýaňky Allama Lamlisi rahmetullahi al hadikatun nediýede gelipdir. Her ýerde gelipdir şeýle dämi? Mutlak aýdylypdyr, Mu'tamiden fi zalika ala ma harraru al aimmatul a'lam. Aime alamyň aýdan kefine görä men näme etdim diýe. Men ştady öňe sürdüm, rajih kawl haýsy diýip aýtdym diýe. Onsoň wede ştady akmadahun. Rajih kawl ştada Hanefi mezhepde Allama Şamyň özi. Şu wagt ine kim biz baraky mejmei fikyhda oturyşýas. Şo taýda kimiň kefi öňe düşýä? Allama Şamy aýtdy wesselam, başga izafa gürrüň ýok. Allama Şamyň özi şuny aýdypdy, men ähli terjihden diýe. Ähli terjih boljak bolsa näme etmeli bolýar? Ähli terjih boljak bolsa, ine lekem. Allah mesela niye etme tercih diýip. He? Aýdym murajjah zady öwe çöp aýdy özüm men ähli tercih. Ejaza bersin. Ähli tercih bolan zatlary murajjah bolan zatlary aýtdym men rowaýat etdim diýe. Men ähli tercih diýen ki Allam Şami. Allam Şami öz ähli tercih diýen. Allah diýdi otur. Öz ýene ähli tercih etdi. Ybaratlar beýle beýle galýan. Ýaňkyşyň o bir jildini getirip ber maňa. Allah Berekella. Gulak as we de ähli tercih kim bolýar men saňa okyp bereýin. Ähli terjih. Dogry aýtýarsyň. Hanefi mezhepde ýedi däne tabaga bar. Hawa. Bäşlenjisi kim? Tabakatul mukallidin. El-kadirin alet-temiz beýnel agwa wel-kawi wez-zaif. Allama Şami rahmetullahi aleyh mukallit. Ýöne şuňa kadyr ki gabi bilen zeýif bilen zahiril mezhep zahir rewaýa haýsy? Şony başarýar. Bäşinjisi, altynjysy haýsy bolýar soramasam sada. We sadise tabakatul mukallidin ýa maşada ýene bilen mukallit. El kadirin alet temiz beýnel agwa wel kawi we zaif. Allama Şami kemez keme altynjy bolup başarmaly bolýar. Ýedilenjisi kim? Ýedilenji meni sen kim arasym ak gögi dogry tanaýamda. Allama Şami rahmetullahi aleyh wagty iştada Ähli terjih bolup, aga, şuň şeraýaty bar, sakgal syryk bolmaly däl. Şu jemaat. Dördünji tabaka mujtahidin. Ýene şony aýtýan ähli terjih diýen Allama Şami. Allama Şami ýok, gürrüň ştada bolsa, altynjy tabaganda tabakatul mukallidin, ýöne näme edip başarýar? Ähli terjih däl-de, tabaka mukallidin. Gulak as, gulak as, gulak as. We de, we sadise, ýedilenjisi meni sen. Hiç zat başaramzak. Şulaňka gulak asmaly. We sadise, tabakatul mukallidin. Bular-da mukallid. Allama Şami ýalak diýeli hamana. Emma el-kadirin alet-temiz beýnel agwa wel-kawi wez-zaif. We zahirel mezheb we zahir rewaýat. We we rewaýatun nadir ki ashabil mutun al-arba'a. Allama Şami rahmetullahi aleyh şu 7 tabaka fukahalaryň içinde kemez kem, kemez kem altynjydan ki bolma bolýar. Ýedinjiden bolsa Allama Şami men ýalak sen ýalak diýme bolýarsyň. Osam ştada o da akma da hun Biz semaa müşkilimiz ýok, raksa da müşkilimiz ýok. Könegini ýyrtsyn, dargatsyn. Emma şeraýeti sema siziň ta, siziň tertibiňizde ýok. Gapyny açyk goýup durdyň, her kim geljek bolsa gele almaly. Garaçy bolupdy, oglan bolupdy, moştahat gyz oty, inälikim filmi bar. Ol tada piriň öz gürrüňi şo tada tamam balagyny sakgasy ýok oglanla öňüne eňilip galypdy, üstünden pul seçipdi, bir zat edipdi. Sizde şo şeraýat ýok. Şeraýat bolan ýerinde, ondan sonra bar şeraýat bolsun. Allama Şami näme diýýär? Junaýd rahmetullahi aleýh bar şeraýat toba etdi. Siz näme toba etmeýärsiňiz şa? Men bagda toba edeni illeti aýdyp otyr. Toba edeniň illeti şuda dogan. Hop sizde şeraýat barmy şu? Hali temkin bolupdyr, niýet biz häzir niýet. Haýyr, hop, ejaza berin, gulak as. Sizde şu şeraýat ýok. Men näçe dagy edamyk etmäge wagtym bar? Seň 10 saniýe we resmi wagt. Ha, ondan başla. Berekella, şu tagsyryň keplerini men keplejek-de. Ejaza berin wede. Ine lekem wede. Sen şundan nagl etýäň. Hormatly Ahmet ahun, ewin ardyn kesme, Allahdan gork. Şu wede. Ine lekem da. Mecmu Resale ibn Abidin rahmetullahi aleyh sede haftatdan sen nagl etýäň. Näme diýip gelip orta arajygyna we la kelame lena ma'a sidgi min sadatin sufiýe. Sen eger Sadaty Sufiýe boljak bolsaň, sen ne emrit bolmaly däl, ähli dünýä bolmaly däl, ähli fisk bolmaly däl, mujtahat gyz bolmaly däl. Şo taýda bir belli bir günden çyn üýşmeli däl. Maglup bolup durmaly şu gürrüňde. Sen eger onda öňünde näme diýýär? Gulak as sada. Öňünde ýetim oglanyň malyny wesýet etýärler, iýýärler, içýärler, şoň hakyna günäligini aýtýar. Soram diýýär, Maga katyn nazar amma ýekune kesirnen fi halati zikr. El metlub halati zikrde näme? Fihi jamul fikr, gyýyk etmejek oturmaly. Mimma yusammunahu bis-sama' diýip aýtýarlar. Wal kawşat wal harbiýe. Men hem nämedigini bilmedim. Sema etýärler diýýär. Näme etýärler diýýär. Wa nahwu zalika sema edip mimma yura'una fi al-a'mal musiqiýe. Musiqiň amallaryny etýärler. Musiqiň amaly näme? Özi aýdypdyr. El-muştamil ala talhin. Awadallap surut okaýarlar. We temtit gerinmek ba şeýlälin. We raks ba. Wal istirab sandamak, sandyramak ba. Wal ijtima bi hisanil murt. Sakgal syryk oglan bilen üýşmek ba. Wal ginail muharram. Ginaý muharram bar diýipdir. Ginaý muharram näme bolýar ştada göze? Ine lekem. Tefsir Mezheri şi. Jildi heft. Ginaý muharrama aýtýar ştada. Ine lekem. Qalet sufiýe, sofla şeý diýip aýtdy diýä. Kana miner rijal zi kalbin mutmainnin bi zikrillah. Hakykat ehlullah bolsa şeýle dämi? Ha? La yeltefit ila ma siwallah, Allahdan gaýry ýüzlenmese, we la yekunel muganni mahallan lişşelwe, lişşehwe. We kanel mezzu haliyan an agýar. Hemmesi ehlullah bolsa, Ve la yekune wagty salat ew nahwiha, we namazyň wagty-da bolmasa, ha jaze lehu sema, bel ýustahab diýipdir. Şuň aýdan hiç zat tutaýly. Biz biziň fykhy kitabymyzda eger şeraýty bilen bolsa Allama Şami dogry däl diýipdir. Emma yzynda näme diýýär wede? Li'enne fis-sema hasiýetun ennehu ýeşte'ilu bihi narul muhabbetil jamide el-mestura fil kalb we zalike şul sema ýürekdäki bir zatlar bar ahim oduny ölçürip gögüň gadyryp gyýyk etdirýär. We zalike huwes-sebeb Li hurmeti fi hakkil amme. Umum musulmana şa haram diýipdi. Onuň şada lehu dede näme şa haram onda? Umum musulmana ine we we zalika huwa sebebu li hurmeti fi hakkil amme. O näme diýip? Şon sama jedid sana zat berenak diýip, ejaza ber. Ýürekdäki zady çykarýar. Fe innel awam kulubuhum meşguletun bi hubbin nisa awil gilman. Fe innes sima yeşte'ilu zalikal muhabbe. Sen gelýärsiň, awamy getirip başyň içine salýarsyň. Sen şunyň dogry. Ondan soň ýaňky hakim ber maňa. Boldy ne? Wagty boldy. Ady näme? Wagtym boldumy? Boldy o sen. Ejaza ber. Ýarym Hajy ahun 24 daga ýa Hajy ahunyň hüýmesi çöp galan ýene bir daga ýene iki. Hap ejaza ber. Nöde stady ine lekem. Allama Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleyh. Ine şu wede Aýnul Ilm şi. Aýnul Ilm gelýär Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleyh. Gelipdir şuň hakynda gürrüň edipdir. Sema nä form bolmaly, nä form bolmaly däl. Ahyrynda näme diýýär? We zä, nälekem, wel eslem fi jemi'il ahwal wal akwal. Al ijtinab an mutlak sema. Mutlak şu dogry däl. Welew bi şurutin ma'al ashab. Eger dogry ýaranlar tapylsa-da, şuny aýtýany Allama Şamyň aýtýany. Allama Şamy şeraýyt aýtdy, soňram küllen dogry däl diýdi. Bu-da şuny aýtýar. Welew bi şurutin ma'al ashab. O näme diýdi? Lekin lemekanel ihtilaf. Bir dogry diýip dur, bir dogry däl diýip dur. Sofy diýýänler näme diýýär? Wes-sufi fi tariqi ihtiýarul azime duner ruhsa. Sofy diýýänleri wagtyky bir zat egri diýip aýdylýar. Şondan el çekmeli. We nudrete tahakkuky şurut li dikkati mekaiden nefs we şeýatin. Şu gelip bar şeraýytyň ýoklugy tapylmaýanlygy Akmaz ahun. Şu siziň şeraýytyňyz ýok. Biz ne sema muşkilimiz bar, ne wejde muşkilimiz bar, ne tawajjud muşkilimiz bar, ne Kuran okyp da bir gygyrsyn özünden gitsin. Mende-de bir tawajjudy bar, ýöne biz aýdyp beremok, tawajjudymyz bar. 16 ýaşdan bäri wejde tawajjud bizde bar. Ýöne biz halka aýdyp beremizok wejde tawajjudymyz bar diýip. Sende eger şeraýat bolsa, bismilla. Şeraýatyň barlygyny sabyt et, bizde gürrüň ýok. Sen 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 bilen tutýan mejlisiň halal diýip aýdaýly biz.